Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary. Biz ine şeýle bir soragy kowuşdy bize. İstanbullu biometrik pasportlaryň möhletini uzatylmagy adat reýtleriň başlamagy bilen dowam edermi ýa-da dowam etmezmi? Ine biz bu barada size anyk jogap berýäris. Ýagny belki jok däwirden Türkiýe Türkmenistan arasynda adaty uçuratmalary başlasa hem İstanbullu biometrik pasportun möhleti uzatmak işi dowam eder. Ine şonun üçin näme etmeli? Türkmenistanyň İstanbuldaky baş konsulunu günden-gün özüni uzatmaly. Bunun üçin haýsy resnamlar gerek? Belenen nüfus arzy, pasportun asyl nüfusy, pasportun kopýasy, fotosurat we Türkiýede ýaşamak üçin resnamanyň nüfusy. Ine şu resnamlary talaba laýyk jemläp berseňiz, ortaça bir hepdede pasportun möhletini uzatmak işi amala aşyrylýar. Şu ýerde bir daha diýatdymyz gelýär. Ýagny ýokarda birleşme diýerler. Günden-güni konsullugy özüňiz etmeliler. Haýsy da bolsa bir araç firma ýa-da şahsa bu ulgamda hyzmat etmek boýunça ihtiýar berilen däldir. Indi bu işler töleglimi? Ýok, tölegli däldir. Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ine şunun ýaly sizin üçin gyzykly käbir soralar bolsa, bize kommentariýa ýazyp bilersiňiz, biziň beýleki jemgyýetçilik torlarymyza ýazyp bilersiňiz. Ine biz aşardymyzdan jogabyny anyk bilen soralary biz şolaryň jogaplaryny biziň Ata Vatan TV YouTube kanalymyzdaki öz hasamyzy şunun ýaly ýa-da has professional video habarlar çekip size ýetireriz. Kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş, sag bolun.